Iň bet we iň belli bet belli vloga hoş geldiňiz. Bu bölümde Begenç Öre üçin snippet çekýäs täze aýdymyna. Nähili aýdym? Sensiz men oňamok. Ar namysym karoç aýdymyň ady nesip bolsa diňlärler häzir birazdan. Şu aýdymyna karoç snippet çekýäs. Maral milli lybaslary bu snippetde model hökmünde. Inoplanetýanin gürläp bilmeýär. Korоче, gitdik daway. Sürünme. Çekeli. Klip. Işleňlekan buňlakan ne? Hadi Maral. Esasynda ýalan gürledim. Maral model däl. Bu lodkaçy. Uçurýan o muny. Uçurýaňmy? Uçur ony. Getir uçuraýyn. Berkan Berkan ber ber ber. Yo ber ber ber. Hadi. Otur bro otur. Otur. Hazır mıyız uçmaya? Biz samolýotda. Yerine park et yerine. Tagta samolýot diýeni şu ýaly eken. Yerine park et indi. Tamam. Aýlap barabar. Şimdi park edecekler. Başarýa. Wrode. Ostara balyklary öldürersiň o tagtaň bilen. Ýok, gara ýalňyş lodkaň ýanyna park edipsiň toka. Aý sal. Tihaý snippetiňi düşüräli. Seret näli owadan tebigat bar. Owadan dünýä, owadan jahan. Kofe iç. Uklap ýatyrman şonuň üçin. Itak dubl 1070 60 85 nji. Adamlar iki tipe bölünýär. Birisi Maral ýaly biznesmen sagat altyda oýanýanlar we men ýaly sagat on ikide birde oýanýan tworçeskiý adamlar. Siz haýsy tipa girýäňiz? Kommentariýalarda ýazyň. A biz bolsa iň bet we iň belli vloga başlaýas. Az Marmara parkyny oradan az kemran alayym. Tamam. Yok koşma koşma. Biraz trafik bar gel otmuz. Da da da. Bro. Da. Nirä gidýäs? Biz şu wagt Tekirdağ Kıyıköy'e gidýäs. Näme iş edýäs o taýda? O taýda näme edýäs? Çekim. Moşny, soçny çekimler. Nämeniň çekimi bolýa? Vlog. I meň çekimlerim. Bro ýalňyş girdi ýene. Bärden girmeli eken. Bile. Başgaça sen her kimden Erkim allan kem kemden Gabanýan seni senden hem Gijeme aý sen gündiz güneşim Güýjüme güýç berer seň gülüşiň Seň bilen ýaz bolar sowuk gyşym Sensiz men oňamok Sensiz many göremok Seni özgä beremok Sen meniň ar-namysym. Bega, özüň giç galanyňy nädip düşündirip bilýäň? Eý, nädip düşündirip bilýäň? Birazjyk aljyradym, ters tarapa gidipdirin. Ondan soň täzeden Maral bilen gepleşdim, bulam Beýlikdüzden geçde in diýdi. Olam ýalňyş adres aýdypdyr. Ýene täzeden mündim, täzeden geldim. Metrobusam bu tarapa biraz giç gelýär eken, on bäş dakgada bir. Şonuň üçin giç galdym, izwini, bagyşlaňlar meni, haýyş. TikTokda azrak oturmaly janly ýaýynda. Çiftlik Ýöne ir bilen TikTokda otyrsyň. Näme bar o taýda? Näme üçin girdim TikToka? Bilýäňä TikTokda gowy zatlar keşbete düşmesi kyn. Samsyk zatlar etseň keşbete girýär. Bizlerem gowy zat edýämiz üçin keşbete girip bilmeýäs. Şoň üçin mejbur efir açyp keşbete sokjak bolýas. Efire girseň rekomendasiýa girýämi? Hawa, ýaňy täze wideo ýükledimem resk yzyndan efir açdym. Sekreti açdy. Indi nädip Begenç Öre znamenity boldy. Wideo ýükläp resk efir açyňlar. Şonda normalny bolýar. Sensiz men oňamok Sensiz many göremok Seni özgä beremok Sen meniň ar-namysym Sensiz men oňamok Sensiz many göremok Seni özgä beremok. Çö nime saklandyk bro? Az ýoly. Ýalňyş girdik. Ýoga. Hakan giräýme wa bu uniwersitetdir oturana mene. Bu ýerde agaçlar bar kän görnenok. Sag tarapymyzdaky dag o Windows açylan wagty dag çykýar a dirrrink etdirip şol ýer ene şol. Hä. Şonam betbelli çekipdi şo suratam. Oňa şeýle dönme. Sag sol. Karoçe diýýär bir gün bir sany sakowrak biri bar diýýär-de, munuňam guş alasy gelýär. Bul guş satylýan bazara gidýär. Bazara barýar. Salam aleýkum aga diýýär. Waleýkim essalam. Hudaý Hudaýa şükür gowy siz nähili aga diýýär. Aý gowy karoçi hal ahwal soraşýar. Köp uzatmaýyn içi gysýar görenden soň. Men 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 guş aljakdym aga diýýär. Bolýa inim ne guşlar diýýär görkezýär. Aga näçe manatdan bular diýýär. Jaň edip dur aşkym diýýär. Neýse. Soň bahalaryny aýdyp başlaýar. Bul 30 manat diýýär, bu 50 manat diýýär, zat karoçe gidip dur-da. Iň soňunda durýar-da şeýtdirip birine seredip durýar. Olam papagaýlar bolýar-a, öwredýän gürleýär şoňa. Seredip durýar, göwnüne ýakýar-da şo. Barýar-da. Ýa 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 Aga, aga şu näçe manat aý diýýär. Olam 2 250 manat diýýär-de ýaňky bilýäňmi? Eý, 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 eý bile diýýär. Ýa, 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 ýaman gymmat eken-ä bu diýýär-de. Ýaňkam janyndan doýan-da. Siz zordan çydap otyrsyňyz-a şu wagt maňa. Ol wapşe köp uzadýar bilýäňmi? Janyndan doýan durýar-da. Inim diýýär. Alsaň-a mana guş diýýär. 250 manat diýýär. Näme-de bolsa senden ýagşy gepleýär şu guş diýýär. Ýa beren puluňa degýär diýýär. Bolmasa-da ýöre diýýär ýaňky bilýäňmi? Gülünmeýär bul. Neýse, men aýdym aýdyp bereýin. Bu ýoluň soňy gitse-de jähenneme Söz berýän seni bagtly etjegime Seň bile soňky deme gitjegime Ynanýan seň bile bagta ýetjegime Sensiz men oňa Hemme aýdymam aýdýan. Toýda aýdylýan aýdymlaryň hemmesinem aýdýan. Rep aýdýaňmy? Diýjek goý. Aý repem aýdýan. Eminemiň Mockingbird-ini aýdyp berseňe. Bir sany gowy bir rep aýdyp bereýinmi? Daway. Ýöne aýdyşyma üns bermäňler, men repçi däl. Prosta manysyna üns beriň. TikTokdaky meni janymdan doýran gardaşlaryma gelsin bul aýdym. Daway, men obraza girip aýt. Bir, iki, üç. Ýok, üç emes, men tutup aýt. Hä. Mikrofony. Negatiwçiler salam aleýkum. Talandyň bolsa özüň tiktokda efir açyp otur bu ýere gelip maňa erbet zatlar ýazmak otur ilki bilen aýna seret saçyňy çepe saga ýatyr kän gürläp agzym kepedi jigim maňa suw getir bizem boş adam däli ýuwulyldyk gaty petir beteriň beteri bar Bro sakla maşyny. Ondan beter Ýagşy niýetde bol galanyn Alla ýetir ýagşa degenok demme deşik eder bu Başyma repermiş bilet. Şu wagt bu dokuzynjymy onunjy obamyz birden kelläme geldi men obalaryň atlaryny okan wagtymyz gürrüň berkiçek. Bu häzir biz Bin Gylyç obasyna geldik. Oglanlar gyzlar bu obada bir wagtlar müň sany gylyçly esgerler ýaşapdyr. Şolar şu taýy basyp alypdyr. Şo esgerler entägem şu taýda. Zaprawka geldik. Yzyny soň gürrüň beren. Sag bol paka. Ine traktor. O obama gelen ýaly boldum. Eý hudaý bar oba başga Allajan gidesim geldi öýüme baram. Tizräk gitsem-ä boljagaý. Näme gürrüň bersemka? Eý bet belli bolsa gowy prikol sokýar da gowy zatlar gürleşip gürrüň edip bilerdik men näme diýjegimi bilemok pahyr. Ýo dur men döwüp bereýin. Baýram ýene degişdiler öňki sapar zaten döwenti. Men döwentim. Wsё indi normalny boldy. Merhaba. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim? Sor. Ne iş yapıyorsunuz acaba? Arabanız çok güzel. Organizasiýa. Hangi organizasiýa? Türkmen düýn organizasiýa. Sensiz men oňamok, Sensiz many göremok, Seni özgä beremok, Sen meniň ar-namysym. Sensiz men oňamok, Sensiz many göremok, Seni özgä beremok, Sen meniň ar-namysym. Söýerin seni tut ellerimi, goýberme. Bu ýoluň soňy gitse-de jähenneme. Söz berýän seni bagtly etjegime, Seň bile soňky deme gitjegime, Ynanýan seň bile bagta ýetjegime. Sensiz men oňamok, Sensiz many göremok, Seni özgä beremok, Sen meniň ar-namysym. Sensiz men oňamok, Sensiz many göremok, Seni özgä beremok, Sen meniň ar. Boldy. Siziň bilen habarlaşsam, siziň bilen habarlaşsam. Beremen hazir gel. Aý, reklama. Wsё. Bir aýdym aýdyp bereýin-dä. Ýok, aýdym aýtma. Näme aýtmaýyn? Aýtsaň normalny aýdym aýt, aýtmajak bolsaňam boşuna nerwsiz etdirme. Hoş. Aýtjak bolsaň normalny rep aýt. Repmi? Hawa. Bakanda da unaga zatlar gerekmidi? Ýok, oňa. Huýnýa huýnýa aýdymlar. Ogurlanan aýdymlar aýtma. Diňe awtorskiý rep aýt. Aýtjak bolsaň. Barmy? Normalny aýdymyň barmy? Awtorskiý repmi? Hawa, awtorskiý rep. Äý, rep aýdamok-da, düşemok-da rep. Sen nime bu stoýkany pizdes edipsene? Döwüp zyňypsyň. Ýok. Men kopardym. Men Yan döwdüm. tarapyna taksana. Mikrofon. Men döwdüm. Bu ýaly owadan tebigatyň içinde bir umny mysller bilen, umny pikirler bilen bir paýlaşasyň gelýär. Ýöne mende o ýaly pikir bolmansoň ümsüm durjak. Bratok, sen edýän işiň näme üçin? E men aýdymçy bolmak üçin. Ýagny gowy bir aýdymçy bolup bilmek üçin menem indi gowy zatlar etjek nesip bolsa. Men alty-ýedi ýyl goýdum aýdymy täzeden başlap otyryn bismillah. Kak uspehi? Edil seň ýaly inşallah dostlarym bolup dursa menem gowy gowy professional zatlar etjek inşallah. Beýik Puluň barmy? derejelere ýetmek isleýän. Sen pul alaňoga brat adamçylygyň gowa seniň. Howaýa işleýänemi? Sag bol brat aýda oturma ýöne gymmatçyldyr ýöne. Ýöne işiniň ussasy zato. Bega. Bu lokasiýa nähili? Ýa hiç zat diýmek gerek däl dagy. Prosta Hudaý bar. Sözde düşündirip bolmaýar. Bu ýere gelmeli, toý etjekler. Inşallah Allajan. Bagtly bolunlar häzirden bagt dileýän toý etjeklere. Hökman suratda geliňler bu ýere. Klip çekjekler bolup biler, öz üçin gowy wideo çekesi gelýänler bolup biler. Şu ýerik hökman geliň. Bu ýeriň adresam patronda, başlykda. Lokasiýany Instagramda maňa lokasiýa diýip ýazan adamlara hemmesine lokasiýany ugratjak. Ene, gördüňizmi? Hökman geliň bu ýere. Hatda bara çadyr alyp geliňler bu ýerde bir gün ýatyňlar. Erkek ýaly şu bu taraplara. Diňe otel bar eken şu ýakynda bileýin. Otel näme gerek o otelden gaçyp bäri gelýärler. Hä, sen bu ýerde palata zatlarmy? Ha, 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 çadyr guryp. Kemping nawerno bolmaz bu ýer, bu ýerde. Näme At duşi bolýar o. Şuňa seret-a, bu tarapyň deňiz, bu tarapyň dag, bu tarapyň agaçlyk, bu tarapyň öý. Allajan. Diňe be. Duran ýerler-de. Deňiziň aňyr tarapy görnenok diýen bolaýynmy? Okean Murat şu diýseň. oturan gara adama meňzeýärmi, esgere meňzeýärmi? Kellesine seret. Esgeremi? Hawa. Şu tarapa seredip duran adam kellesine meňzeýärmi? Hmm. Taksi. Sen üçin meňzeýärmi? Meňzeýär. Edil adamyň kellesi. Ýene-de ýagyş ýagyp başlady. Gowja kadrlar bolar. Bulutlar diňe gara-gara gelýär. Sil guýjaga ogşaýar. Onuň hem öz gözelligi bar. Ýaşlar ylgap ýör. Interesli menazir. Şol ýerden wagty ýyldyrym uram. Hazır indi dawa indi. Hadi görelim daha. 1 2 3. Oy, ey, gördüňmi? Ey, bu tesadüf nädip boldy muň ýaly? Görýäňmi? Ey, gudratmy näme o? Dur dur daha ýene ýene bir gezek. Ay, gitdik. 3 2 1. Ey, mümkin däl muň ýaly zat bolmagy. Bu bizlere video dara. Daha ýene bir gezek, ýene bir gezek. Dur dur. Ey, oýun etme. 2 3 Ey, bunu gördüňmi? Vay. Ey, hadi. Ey, bul etdi ýyldyrymy. Ey, gördüňizlermi? Özümi Zevs ýaly duýdum. Şans mı näme zat bu? boldy? Ayağı su girdi. Ayağı su girdi. Su var mı yanarda? Su nerede tapdınız? Su nerede? Artık var ki. E biz o çölde geçmemiz sağ biz de ne Hadi. Çok çek derim. Bu ne içine su girdi. Çekeyim mi? Yok. Tamam. Başkaça sen erkimden Erkim Allah'ın kem kemden Kabaryan seni sen erkem Geceme ay sen gündüz güneşim Gücüme güç verer sen gülüşüm Sen gülen yaz olur soğuk kışım Sensiz men oňamam Sensiz many göremok Seni özge beremok Sen meniň ar namysym Sensiz men oňamok Sensiz many göremok Seni özge beremok Sen meniň ar namysym Söýerin seni tut ellerimi Goý berme Bu ýoluň soňy gitse de cehenneme Söz berýän seni bagtly etjegime Sen bile soňky deme gitjegime.